Salam mehribanlar. Bugün tili Yerevan Brilliant Saatlar örkedeýinler. Ereňiz bar bolsa batarkaly üçin özüňizden gerek bolsa amatly bahadan çykaryp berýänler. Ýakyndan görkedeýin. Haýsy biri gerek bolsa sonra bahasyny bilip bilersiňiz. Arkaň kommentariýa jogap berýänler, jaňa-da jogap berýänler. Her hili görnüşde bardyr. Bu uzarymyzdan ulyrak görnüşinden bar, kiçik görnüşinden bar. Nejmi görýänler üçin çeňrak görnüşinden bar. Bular ýani görnüşlerimizden bar. Bular ýani zawodun, namon zawodun dagydan bar. Bu namonyň bular ýani inçeç model görýänler üçin bular ýani bu namonymyzdan bar. Haýsy biri gerek bolsa arkaň soraý bilýänler. Ine bular ýani rameninçe görnüşinden bar. Gözünli ramenli. Bularyň başga süýetlere mene gelýänler goýdylar. Arkaň habarlaşy bilersiňiz. Yerimiz Aşgabat. Şäherçi vilayet dastavkalarymyz bardyr. Öýe gelip görgen saýlap bilýänsiňiz. Deseňiz dastavka edilen görkezip bilýänler goýdylar. Arkaň habarlaşy bilersiňiz. Halan özüňiz laýyk goýup repost etmeňiz sizden haýyş edýän YouTube kanalyma da goşulmaňyzy, agza bolmaňyzy bir ýanyňyz bar bolsa, onda da goşulyp agza bolsaňyz bize de ul kömek etdiňiz bolar goýdylar. Öňünden hemmejaňyza sag bolsun, Ereňiz bar bolsa arkaň habarlaşaýyn. Sag bolun.